Bahar Hanım'ın aytganyn dinlem dogrudanam bizene yurtumuzda ne oku ba, ne bilim ba, ne bir başka zat ba. Diňe propaganda, diňe ýaňy baskınçylyk, zulüm ba. Okuşa girgen ýerdedem ýaňy bir emellep okuşa girgenler ba. Türkiýede işläp ýürgen ata-enäsi men bilede olarymdan işe nege okuşa girgizdi şunu 175.000 manat bilen dedimi, şundyçy pul bilen dedi girgizdim dedi. Mundan bir 5 ýyl evvel çagasyny institutama nere girgizipdi Aşgabatda. Lekin diňe çäre bilen geçirip durupdylar dedi. Kany berde çäreni görüp ýürgen çagala nerden bilim alsın, nerden ne bolup çıksın bir tejribeli doktor ya bir mugallim ya bir başka zat bolup çıksın. Hiç hili ne bolup çıkıp bilmeydi. Çäreni näsi bolady olar diňe. Professional çäreci bolady. Ben şunday dep düşünemen.